Gutly bolsun. Algyrma buz kimin diýip, Meniň başym aýlaýar Düşnüksizje duýgular. Meniň başym aýlaýar Düşnüksizje duýgular. Azaşdy ýürekde söýgi, Gaplandy ýürekde duýgy. Senmi ýa-da men günäli, bilemok. Özümize ýetip özümiz. Şu wagtym koluňyzy alyň ha diýdim men diňle. Kamera alýarmyş kol. Bu kamera. Aý bilinli bar bu ökdele däbi. Surata düşýärler. Gel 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 gel. Ahmetjan, çapak çalalyň oglanlar. Öň öň kostýum alajak, o-da kostýum alaňam ýa seri ýa gara ýa ýapyk gök. Gaty skromny geýinýärdi. Indi Dam-damdan soň görýäňmi, aýdymlary ýaly ýeňiljek geýinýär. Hawa. Diňe üýtgeşik eşikleri geýýär. Magtymguly, kursdaş, ýaşyň uzyn bolsun. Janyň tut ýaly sag bolsun. Oho! Menden aýdym soňa goýaýlymy? Şol janyň tut ýaly, janyňyz tut ýaly sag bolsun slogany tuda. Aha. Teklip beren. A, ýagşymy? Janara. J jaz diňleýäň, rep diňleýäň, rok diňleýäň, pop diňleýäň. Ýöne aýlanyp, aýlanyp ýene-de näme diňleýäň? Türkmeniň milli halk aýdymyny diňleýäň. Çünki halk aýdym Biziň halkymyzyň aýdymy bu biziň ganymyzda ýaşaýar, bu biziň aňymyzda ýaşaýar. Diňläň, dynç alyň, lezzet alyň. Seniň hormatyňa Gülşen halypa. Ýöne men myhman höküminde, toýuň eýesi höküminde, toýuň begençisi höküminde, ine ýaş kaka dagy açarlar toýy. Gelmeli iýmeli içmeli bu gün öz bajam agam Şahyt janyň döwletli ojagynda Hangeldi janyň toýy. Birnäçe gün bäri gidip otyr. Şemşat jan mübärek bolsun. Özüňiz ýaly mähriban bolsun Şahyt jan. Sag-aman sowalyň abraý bilen parahat ýurdumyzda şeýle belli derejeli toý tutmak hemmämize nesip etsin hormatly Liderimiz Arkadag Prezidentimiz hormatly Arkadagly Serdarymyza Gamdan aýyp berjek bolýar. Türkmen halkynyň adyndan öz adymdan tüýs ýürekden sag bolsunymyzy aýdýan janyňyz sag bolýa toýuň ilkinji aýdymyny şu zamanany Arkadagly Serdarymyzyň ajaýyp zamanyny wasp edýän owadan aýdymlar bilen başlaýas janyňyz sag bolsun toýy sag amanat Çapak çalaýlyňda Ahmetjan Töneýin bil aýdymlar saňa az pul getirer ýöne köp hormat getirýär Damdam köp pul getirýär az Gowy kommentariý getirýär. Ýöne malades ikisinem sazlap bilýär bro. Diýýär. Nur bolanmy? Diýýär şolar. Diňlär täze. Sen gözüň iýip gelýär diýdi. Aý. Gözüň iýip gelýär. Ýene şol sözi aýdyp otyrdyň. Nur sen bolduň diýýär. Seňki ýalňyş Agamjan dogry söz. Ýok meňki ýalňyş. Bolýar bol. Täzeden görkez. Prosta üç sany diýmeli sözüň bar. Sen şeýdip durduň-a. Çyrany näme üçin ýakýaň? Telewizoryň ýagtysam ýeterlig-ä. Biderek lampany köýdürýäň. Aman indi şuň ideýa berdi saňa indi original oýnap görkez Amanjan. Aman indi jaýyrýaň welin. Amanjan daş edip goýber brat. Daş edip goýber Amanjan. Kän diýmekmi Aman? Tik tik tik. Ahmetjan, Töneýin, bil aýdymlar saňa az pul getirer, ýöne köp Hormat getirýär. Damdam köp pul getirýär. Az gowy kommentariý getirýär. Ýöne malades ikisinem sazlap bilýär bir oglan. Berekella. Ondan artygy ýenmeýär-dä. Ýöne malades. Şu post paýlaşmana-da giden toýlamyzdan ýa-da işlerden paýlaşmaýan asyl sebäpleriň biri ine şu. Ine. Şu zatlar-da. Ine. Ine, ine. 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 Ine, ine, ine. Şu zatlar hiç hili ynana irdenden agşama çenli ine şu taýda. Ine. Görýäňmi? Ine. Ine. Ýa şu Elis Productionyň täze nokady. Hawa. Ulurak täzelikler bilen gelip gürläsim gelýär. Has ulurak, Ýagşy bagşy şowdan bir iki esse ulurak. Şonuň üçin hem Şonuň üçin bizden daşlaşmaň. Ýene bir sapar aýdýan, gowy täzeliklerimiz paýlaşaly durarys. Kanikulda biz remont edýäris. Goýun-a bilýäňiz. Şu üç ýaşan soň näme bolýar? Kim bilýär? Näme bolýar? Goýun bolýar. Hä, goýun bolýar, gowy pikiri bar. Başga kimiň näme pikiri bar? Goýun bolýar. Hä, goýun bolýan ekeni. Başga näme pikiriňiz bar? Uly mal bolýar. Hä, uly mal bolýar. Aý, men sizi gözäp durmaýyn. Muny bar-a, kakaňyzam, ejeňizem bilýän däldir jogabyny. Şonuň üçin belläp goýuň. Goýun üç ýaşansoň, dört ýaşa gidýändir, bolýarmy? Şony berk belläp goýuň. Sygyryň çagajygyna näme diýilýär? Sygyryň çagajygyna? Hä? Itiň çagasy näme diýilýär? Gygyryp aýdaýyň. Hä, güjük bolýar. Hä, güjüjek bolýar, dogry dälmi? Hä, düýäň çagasy näme diýilýär? Köşek diýilýär, berekella. Onsoň goýnuň çagasy näme diýilýär? Hä, guzujyk diýilýär. Iň soňky sorag. Piliň çagasy näme diýilýär? Piliň çagasyna. Pil? Ýok, piliň çagasy näme diýilýär? Bileňizok gerek? Piljagaş diýilýär, belläp goýuň bolýarmy? Gerek bolar durmuşda. Berekella. Jemaljan nämäň pikirini aýdýaň Käbejanyň suratyna seredip. Hä, şu wagt Türkiýäniň belli aýdymçysy bardy, Ajylaryň tadyny tanalýan. Bergenmi? Hawa, Bergen. Şoň aýdymlaryny ýatlap oturdym-da şu wagt. Aýdaýsam diýýäňmi? Hawa. Hany indi bir aýdymyny meň üçin aýdyp beräý. Tanrym kötü kullarını sen affetsen ben affetmem Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem Sen Tanrısın affedersin, Bağışlarsın kulum dersin. Sen Tanrısın affedersin, Bağışlarsın kulum dersin. Jana. Neler çektim sen bilirsin, Sen affetsen ben affetmem, Sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Sag bol Ajemaljan.